Ece nemedir? Yönekay ayal. Asman periştesi mi ya yetilmez hayal? Ölýänçem haýyş edýän, ýanymda gal. Ya gitjek bolaysaň, ýanyň bilen alyp git. Durmuşyň manysym sen, ya gülisi. Aýy gabanlar ýamyş ejeleň ýüzi. Cennet sende däl, sen cennetiň özü. Cennete gidäýsen, meni oda salyp git. Öwretdiň garany, öwretdiň agy. Köpelli saçyň agy, gözüňde agy. Şahyr dedi, besser daglan garrany. Sen garrama, ýaş wagtyny tapyp git. Allah seni yaratdy, pek ýürek bilen. Kömek eden okdy, ne giden, ne gelen. Ýadyňdamy, doýýady gory çörek bilen. Diýdiň, oglum, barym bilen unup git. Oraz diýer, men bir ene aşygy. Ýöne gaharlanýan käte çytyp gaşymy. Diňe gülende görkezsin göz ýaşyny. Ejeňi, soňky demeçenni, söýüp git.